Biz öz medeniyetimizi we sunugutumuzy ösdürmäge goşan adamlarymyza gowanmana haklydyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Sunugat hemişe adam terbiyeleýär. Ol adamlar kämilleşdirýär. Çünkü sunugaty gören adamyň içinde nähildir bir ösüş emele gelýär. Ol ösüş ony adamlara düşünmäge, berek bilen dostlukly gatnaşmaga, ananyşmaga, iň gowy mähirli duýgulary çagyrýar. Teatr bolsa şol sunugatyň canlı bir öýü. Näme üçin canlı? Sebäbi bir ýerde tomoşaçy özüniň gözüniň öňünde canlı bir adama, aktyora, artiste tomoşa edýär. Ol adam, ýagny haýsam bolsa bir gahrymanyň keşfindäki artist oň bilen canlı ýagdaýda gürleşýär. Ol oňa gahrymanyň içinde bolup geçýän hal ahwallaryny görüň berýär. Şeýdibem iki adamyň arasynda tomoşaçy bilen artistin arasynda göze görünmeýän bağ, sunugatyň bagy, teatryň bagy emele gelýär. Şol baga kalbyny örklen, sunugatyň şol öýüne, ýagny teatra ömrüni baglan halypy artistleriň ýüllerçesi ine şu binada Türkmenistanyň Molanepet adyndaky talipler teatryna ömürlerini, ykballaryny, keşplerini, janlaryny goýup gidenler. Şeýle artistleň berem halkymyzyň belli teatr, sunut ägirdi. Türkmenistanyň halk artisti Galat Berdiýew. Türkmenistanyň halk artisti Galat Berdiýew 1909-njy ýylda Mara welaýatynyň Mara etrawynyň Mülküýap owasyna dogulýar.
12 ýaşy dolany Mary şäherindäki çağılar mektep internatyna okap başlaýar. Gırıcın ejesidir kakasy, oğullarynyň mugollum bolmagyny arzu edýärler. 1926-njy ýylda Aşgabatda ilkinji milli drama studiyasy açylýar. Zehirli Kılıcam şol studiya okuwa girip teatr sunugatyna ilkinji edimlerini edip başlaýar. Teatr yok, hat yok, yani öğrenciler üyüşüp Yankı Amanul Mehmedov, Atadurdiyev, Kılıçverdiyev, Suray Muradova, Oğul Durdi. Şolar yuvaş-yuvaşdan Yankı tiyatr dörü diýerler. Ondan bir gecek çay veren bolýarlar. 30-njy ýyllarda da Sona Muradova gelýär. Men adamym Murat Seyitniyazov gelýär. Ondan şeydip köpeli berýär bolar. Köpelen soňam o teatr açyp berýärler. Moğolun İpek adındaki drama teatrının açılan yılları, Türkmen diline yazılan eserlerin azlığı sebäpli, teatrın işine kıyınçılıklar yüze çıkıp başlaya. Emma yaş artistler Amankul Mehmedov, Badar Amanov, Kılıçverdiyev tağı, daşarı yurt eserlerini Türkmen diline tercüme edip sahnada oyun koyup başlayarlar. Şol döwürler goýulan Zöhre Tahir, Ay Cemal, ganly tokoýaly oýunlaryň sahnada goýulmagy ýaş artistleriň gödýetimini giňeltmek, türkmen milli eserleriniň sahnada kemali gelmegine, tomoşaçylary teatra çekmeklikde uly ýardam berýär. Adamın hakidası giden bir umman. Ol hakida gat köp zatlar sığya. Şol bir babatda ýatlamalar şol hakidan belli bir bölegini tutýar. Ýatlamalar. Ilkinji duşuklar. Onu da kim bilen? Ägirt ussatlar bilen. Doğrudanam her bir ägirt ussat bilen ýaş hünärmeniň ya bolmasa geljekki ussadyň duşugy bir taryhy wakaýal zat. Şol ýatlamalar her kimde bir hili ýatlanýar. Çünki hakydada galýan şo waka her kimde bir hili öz boluşly. Kılıçverdiyev bilen ilkinji duşugymy biz ştaýda studiýada okýadyk. Artistlerin hemmeti bilen bizi duşurdylar. İlkinji duşugym Kılıçverdiyev bilen gelli. Biz okuçular otyrys. Öz ykbaly barada gurrun merdi, teatra gelişi barada gurrun merdi. Kıljagy bir ýöneki ýadamda, ýani ýollaşy Mama Babaýewa. Olum artisti. Kıljagy teatr goloýuny ýaşaýdy. Elmidam kim bilen gittin oýundan soň ýa oýundan öň ýa ýolly duşdan bir aýdýan kepi bardy Kıljagyň. Yürün mamalara varalın diýedi elmidam. Bir mehman söýür adamdy da. Yaş bolamsoň, rolumam agyr bolamsoň, kyn boldy maňa. Ýöne şu Kılıçverdiyev özi ökde bolamsoň, maňa bir gollaw boldy. Kömek etdi. Ol birden bir zat diýäwen ýadyma düşedi, "Hä, men söýledim elo" diýip, ondan soň menem şol diýenini gaýtalýan. Ökde bolsa sahnada oynamak aňsat. Eger senden pes bolsa, ondan sen çykyp bilmeýän şondan. Artistin usatlygy. Ne şu wagtky döwürde şu Moğolun İpek adynak talipler teatrynda sapaklaryň iň naýbaşysy artistin usatlygy atla sapak. Doğrudanam artistin usatlygy diýilende tomoşaçylar, adamlar nämeni gözeňine getirýärler. Artistin ussatlygyny olar sahnada ussat bolan wagty görýärler. Ýöne şoňa çenli geçilýän ýol başlangyçdan
şu batkançaklar bilen artistin ustaatlygyna çenli geçilýän ýollu olar näme öwrenýäkeler? Iň esasy adamlaryň kalybyna barýan ýoly, o ýoly şa ýoly öwrümekligi, şo ýolyň içinde adamlaryň duýgularynyň iň iňçelerini idarlap bilmeklik, adamlaryň paýhasyna, aklyna, goýazy çuňluklaryna aralaşyp bilmeklik. Iň esasy anam adamlaryň dünýäsini ýüzüp bilmeklik, gahrmanlarynyň tutuş dünýäsini ýaşap bilmeklik. Ine şu zatlaryň hemmesi artistin ustaatlygy. Galynsızlar sahna oyununa Kılıç Verdiýewa Amaniyeliğinin keşfini garaşylmadyk ýagdaýyna ynanýarlar. Sahna eseriniň taýýar bolan wagty artist Gurluk Hojaýewy goşun gurlugyna çagyrýarlar. Oyunu goýan rejissor ilki köp pikir edýär. Şol keşfi Kılıça ynanyp tewekkelçilik edýär. Yaş artistin keşfi dürüdüşünü tiyinlap, rejissor ödünün ýalňyş manlygyna göz ýetirýär. 1936-njy ýylda Türkmen teatrnyň artistleri Moskwada çykyş edýärler. Bu çykyşlaryň maksady teatr işlerini görkezmek, birlikleri düzetmekden ibaretdi. Şeýlelikde yaş artistler 2 aýlap tälim alýarlar. Aşgabatda dolunup gelen soňlar Götörüm adly eseri sahnalaşdyryp başlaýarlar. Bu sahna eserine Kılıç Verdiýew Batyryň keşfini ýerine ýetirýär. Artist Batyryň keşfini açyp görkezmäge çalışýar. Kılçağa bilen ilkinci keşfim Iqbal oyununu Bekmurat Baýyň keşfini ýerine ýetirýärdi. Bular bir teatrın düýbini tutan, teatrın kerpejini goýan adamlar. Bular bilen oynamak bir de elbette ilki bir ýüdümel gadar ýady. Maşdygul Mämedowdy rejissöri. Kılıç Verdiýew gaty ýöneke ýadam bolaýanna da bir utanýan, bir kede görkezenden soňra ýene körtdirip durýardyk. Näme utanýan? Utanjak bolsaň artist bolmak näme gerek diýip bir ýyl göwnüňe de degýän ýalyk, hem kömek edýän ýalyk. Soňlar düşünnükle dogry aýdýar. Buyurulan işi etmeli. Şu utanjak bolsak Kılçağın şu diýenleri elmidam ýadymyzda. Hiç ýadymdan çykmaýar da olar ýalzat. Gowaýdylan zat, dogry aýdylan zat. 1940-njy ýylda Badyr Amanowyň Keýmirkör sahna eserini sahnalaşdyryp başlaýarlar. Kılıç Verdiýewa warrygyň keşfini ynanýarlar. Artist öz gahrymanynyň keşfini tebigi zehini bilen belinde götürýär. Ol öz gahrymanynyň häsiýetini edim has çoň almak bilen hakyky durmuşy wakany ustaatlyk bilen döretmegi başarýar. Keýmirköri goýanda biz hemmemiz bar. Köpçilik sahnasynda çykýar, gizicik rollarda oýnaýar. Onuň şonu bir hakyk bir korku oynady. Men şuna hayran aldım. Çallaryň rolunu ustaatlyk bilen ýerine ýetiren adam gel-gelde men şu oyna işläp oturtanny. Badyr Amanow işleýär. Şuna seredýän aham şey dip durup habarym ýok. Men bar pikirim beýleki rollo. Şo rolda nähili oynady şu. Indi munda nähili oynayar dip men öz içimi kepledýän. O ýatdan çykdy, Badyr Amanow ýatdan çykdy. Keýmirkör oyununa Kılçağa Warryk Batyryň keşfini ýerine ýetirdi. Warryk Batyr bir ay men diýip ýören, men Batyr, Warryk Batyr diýse şo Batyr makam diýip men diýip ýören adam da birden ýagy gelýär, ýag çogy diýilýär, öle gamşa dolanyny ödüm duýman galýar. Soň hemme zat çogulýar öle şo gamşyň arasyndan çykyp, "Oy" diýe. Men gamşy
girenmem, gamşy ödüme çekenmem nähil duymanlar niye. Şular ýaly gülkülü keşiplerem ýerine ýetirdi. 1942-nji ýylda watançylyk urşunyň söwüş meýdanyna etgerleriň öňünde çykyş etmek üçin sulgut ussatlarynyň topuryny urudýarlar. Gılıçberdiýewiň ýatlamalaryndan türkmen etgerleri kış giýjesini bagşy diňläp geçirýärler. Canlaryny gaýgyrman töwüşen ýerleşlerimiziň güýjüne güýç goşýanlygymyda buýsanýardyk. Etgerleriň biri, ýagny songut işgärlerini il çarpışmalary bilen garşy almagy biri degenlerýärdi. Geçen asaryň 40-njy, 50-nji, 60-njy ýyllaryna tehnikanyň beýle bir ösen däl wagty gatyken sahna oýunlary ine şu teatrda Galibertede Türkmen teatrlarynyň beýleki sahnalaryna halk köpçüligine ýetirilen. Ana şoluň ýazgylarynyň galmanlygy sebäpli diňe dillen dile geçip, agzdan agza geçip, ýatlamadan ýatlama geçip, biziň şuňullarymyzda çenli şol oýunlaryň çeperçilik taýdan ýokary derejeliligi agdalyp gelinýär. Gatyken ýatlama gurrunlaryň özmem şaýady boldum. Bir gezek bir üýşmeleňde bir daýda şeýle bir wakan gurrun berdi. Keýgim senem teatrda işleýänmi? Howa. Aýollydy gaty ütköşük zat eken idi. Özüme gidip teatra baryp şo sahnaňyda tomaşa edip göremek ýöne biz diýdi ýaş wagtymyzda pagta ýygýan wagtymyzda biziň diýdi şo pagta ýygýan ýermide teatryň artistlary gelýärdiler diýdi. Şeýle bir oyun ýerli men hiç ýadymdan çykanok. 30-njy ýyllar diýip bir oyun ýerli. Ana şol oyunyň içinde gatnaşýan artistleriň oýnaşlary, olaň şu keşipler wakany janlandyryşlary men şu wagta çeni ýadymdan çykanok diýdi. Atla o döwürler biziň üçin teatr artistlerini görmeklik, onu da goloýjakdan görmeklik biziň üçin gatyrlykan bagytdy. Inni görüp oturýan wagt geçýär, onuň bärine ço wagt geçdi onu henidem şo ýaşlyk döwürme dolanymda şo sahna oýunyny gören günim hiç ýadymdan çykanok. Bir uzyň adam bardy, bir kelti adam bardy. İkisiniň sahnasyna gülüp içimiz gyrylýar diýdi. Soň atlaryny men özüm artist bolamsoň gyzyklanyp başladym. Şol 30-njy ýyllarda şu uzyň artist hemem şu kelti artist diýilýänler kim kadip. Soň öwrensem şol uzyň boýly artist şu taýda uzynyň keşfine ýerine ýetiren inni Türkmenistanyň halk artisti Gılıçberdiýew bolup çykdy. Tüs artist bolup doglan adam diýdirýän adam ekenne. Özüm öz boluşy bilen, görnüşi bilen, keşfe girişi bilen ussatlyga ýeten, şonu bir gezek gören adamyň hiç ýadyndan çykmaýan ekeni. Ana şo üýşmeleňdäki daýdan gurrunum men hiç wagt ýadymdan çykanok. Inni gel diňe bir men şu bir daýdan gurrunyň wakatynyň şaýady boldum. Ana şeýle ýatlamany göterip beren kalbyny, hakydatyny göterip beren näçe ýüllerçe adamlaryň hakydatyny, kalbyny Gılıçberdiýewli oýunlar hemişelik galan bolmaly. Gılıçberdiýew elmydama bir gaharjan adamlaň, erwe täfiýetli adamlaň keşfini ýerine ýetirýärdi. Inni bir ýanky 30-njy ýyllar oýunyna maňa uzyny keşf berdiler. Uzyn şol adamyň ady. Köp işlediler. Şu nähili ýerine ýetirerkä diýip biz okuwçylar bolup tinläp oturýardyk da. Şonu her kim öz pikirini aýdanna köpüýimiz gyljagy şu uzynyň keşfine o ýerine ýetirdi. Edil öňküler ýaly däl. Öňür artistler bolýatda şu keşfim inniki oýnajak keşfine meňdemel däl diýen bir söz bardy. Şu sözü taklaýardylar. Erwe täfiýetli keşf
oynan oyunlarını, oynan keşiflerine meňdetmeyen şu uduýunyň keşfini düýpden başgaça oynady. Biz öz aramyzda pikir alşyp okuwçylar hemmämiz bir pikire gelip gyljagan gutladygym birgedek. Adatça artistlerin hertiniň özüniň bir aýratynlygy bolýar. Şol bir wagtda da hemmesine mahsusum häsiýetler bolýar. Şu teatrda taýýarlyk döwründen, sahna oýunlarynyň gidip duran döwründen başga bir özleriniň boşrak wagtlary, şu Molenipet teatrnyň ägirtleriniň hemmesiniň bir häsiýeti bardy, olum küşt oynamak häsiýeti. Ana şol küşt oynamak häsiýeti şeýle bir ýoň bolup soňa waka şeýle bir jedelli, şeýle bir dartgynly wakalaryň üstü bilen dowam edýän ekeni. Gylyçberdiýew öktü küşçüliň biri ekeni. Indi oturup pikir edýän, aslynda küşt oyunu pikirlenmek, oýlanyp bilmek kuýbyň ösürýänligi, gaty juda iňçelik bilen wakany, ýagny küşt oyunlarynyň usullaryny alyp gitmekligi, adamyň pikirlenmek kuýbyny ösürýänligini biziň hemmämizden bilýär. Indi artistiň pikirleniş kuýby şu küştüň üstü bilen ösürlenni gaty çuňlaşýan bolmaly. Sebäbi Amanul Mamedowem, soň Badar agada, soňky artistleriň hemmesine diýen ýaly gylyjagada da küşt oynamak däbi öz şägirtleri bilen, deňdoşlary bilen uly bir Badar ýadyna salýan wakalar bilen dowam edýän ekeni. Şu wagtky biziň halipalarymyz ýatlap görüň berýärler. Gylyjaga küştçi bolmak bilen bir wagtda egerde aýdaly şu wagty, şu döwde, şu küşt oynalyp oturulan şu gedekki sanynydan kimdir birinden utulaýsa, gylyjaga hiç onu kabul etmeýän ekeni. Türkmende şeýle bir nakyl bar. Oyunçy utulanyny bilse ýaşy. Ýöne gylyjaga hiç bilmeýän eken. Ol türkmenliň başga bir nakylyny, ýykylan göreşden doýmaz diýen nakyla ýykyn edýän ekeni. Egerde haýsam bolsa bir artist gylyjagany küştüň şu taparkysyna utan bolsa, ol şol artistde öýüne gidýän ekeni. Naharlap, çay başynda oturup, bari bir şol artist bilen öýde küşt oýnap, öz öýüni utup goýberýän ekeni. Oňam sebäbini soraýan ekenler, gylça bu häsiýetiň näme üçin beýle diýse, ay öz öýümiň diýwarlary meni goraýa, öz öýümiň ruhy meni goraýa, şoň üçin oň döwü men döwümden pes gelýär diýän ekeni. Şeýlelik bilen we degişme ähäňindäki gurrun gylyjagan tutan ýerliliginden habar berýär. Onun maksada okkunluluğundan habar berýär. Hatta şu kiçijik wakalarda da oň ýeňji bolasy gelýänliginden habar berýär. Dogrudanam şol gözlegler aýdaly garşydaşyndan utulmalyk ennigi ýa bolmasa da islenlik oýunyny da hatta şol oýun bolaýan ýagdaýda da ýeňji bolmak islegi artistiň şeýle bir öz-özüniň talabynyň güýçlüligini aňladýar. Şoň üçin Türkmenistanyň halk artisti Gylyçberdiýewiň dürüdüp giden keşifleriniň biri beýlekisini asla meňdemeýän ekeni. Ýa-ni şol 30-njy ýyllardaky uduýunyň keşifi bilen şu Ata Alowowyň sahnalaşdyrylmagyny, Ömür dawasy atly bir sahna oýununy akla adaşan bir adamyň keşifiniň tapawudy edilýär bilen göýük ýaly ekeni. Dogrudanam häsiýet babatda, öwüşgün babatda, hil babatda biri-birinden şeýle tapawutlanýan keşifleň ýüzlerçesi biziň halk köpçüligimiziň şu döwrüniň tomaşaçylarynyň kalbyna galan. Megerem şol küşt oýunlary, şol teatryň içindäki dep galyberse de ýerginçilik, wähmet söýürlük gelip her artistiň ussatlygynyň üstüne ýene bir kerpiç goýan ekeni. Olaň ussatlygy galňap, ine edil şu berk diýwarlar ýaly, ine şu teatryň miýdeme sütüni ýaly, teatr sunugatynyň özüniň miýdemedligi ýaly, hemişe miýdemez mektep bolup, halypalyk mektep bolup, şuňlere çenle dowam edip gelýär. Uzakdaky serkez dip bir oýun goýdy Murat, men adamym. Şonda men şonuň gyýdy. Emma bilemek. Şonda içalyn oýnady şol. Şondan soň men şonuň artistleriň gowudygyny, gaty bir erjeň ýapşýandygyny gördüm. Sebäbi oturup ilki
oturup yani rejissor aydıya, ana şey etmeli, onu işimiz gaytalayat. Şonu hayran aldım. Öyle men tak elbette köp roller oynamsam, şonu da bir hili hedil ettim de şonu. Edir içalıyın öyle. Onun oyunu turansan qov baha verdiler. Şondan men dedim, ha Kılıç dedim. Sen içalı olayma dedim. Hep güldü de sahnada men içaldırın dedi. Keyle dedi. Önkü artistler hayatın alanda da bir hili durmuştaki yallabylar artist diýer yalagam del. Bir hili şeyle bir inanırcı, şeyle bir sıpayı tadı, keşpleri yerine yetirýärdi. Bir söz aydanna dağı bir hili yönü gepleşip oturan yalaqdı da bir hiç hili ütköşüklük duymazlıkta beden bulara meňzejek bolup öz aramyzda keşip berilmese de bide ay okuwçylar olup üýüşip degişip hemme ol eýdiýe, bebeydiýe, ol Gylçaga bolýar, ol Badaraman bolýar, ol Muhammed Şerket bolýar, ol Amangul Mehmet bolýar. Şu oýunlary görýärdik de şolaň sözüni gaýtalýardyk öz aramyzda. Tertibi gowy görerdim. Sebebi bizde yaşlar kän gelýärdi. Bizim näme yaş bolugymyzda geldik. Yine onun 54-nji ýylda yine Moskwany gutaryp geldiler. Şonda da häli şimdi bize aýdyrdy. Beýtmän, beýle ýöremän, beýle aýtma tödüňdi. Şol bize bir golluk boldy. Bir işlemäge güýjümiz bir hili artýan ýaly. Yine bir spektaklda oynadım. Bu bolsa ben adamım gidiye şol içaliyini öldürmeye. Men dedim, sen şolar bilen dedim, dost oldun mu dedim. Indi seni emek derler deyip ağladım. Yok dedi, ben hanım dedi. Gel otur yanımda dedi. Onun gurrun edip verdi. Şeyle beni iyi verdiler. Şunu tutmağa. Şonda da şonun kılıç verdiğin akıdıp var yakalar seyredişi men edil ağrımdan geçeydi. Bir korktum. Sahnanı guturdum. Oga yerlerine gidememek, bu artistler var tanalayan adamdı da oyun guturan tamam gelip adamlar daşını qağallap, daşını quruşap, her bir soruq verýärdi Gylçaga. Bir de menne şol yerde bir köpçülik sahnatyna çykşa diýen yerlenmede bolýardy. Bir de taşından seýinlap durup beýdi. Bular seýliýarlar, bular tanýarlar, bular nire baramyzda da bulara mehmançylyga çagyrýarlar. Bedem şular ýalak bir artist bolup ýetişerim käk diýip bir höwesimiz bar da bedeňem. Şu artistler ýalak şeýle halk içine seýlenmek, gelip ýörüýte mehmançylyga çagyrylmak. Aňyrtyna giden bir zähmet ýatyr. Giden bir ýyllar ýatyr. Pikir edýärdik, şeýle zähmet çekseň halk içine tanalýan ekeniň, hormatlanýan ekeniň, seýlegiň bolýan ekeni, öz ara söhbetde bilinken şeýle netije çykarýardyk bilen. Şu oğlanlar giyecek alsa, şolary ýeljek bolardy. Onu men derdim, Kılıç, bular ýaşa, senem ýaşan şeýledin. Belkem, atem men ýaşygymy nerden bilýän, gelin derdi. Men diýerim, men şolardan alýan derdim, özümden alýan. Menem ýaş teatra gelemde gorkup aýagymy nähili ýörejegimi bilmän teter edýärdim. Şu Kılıç, men derdim onun bir gün gaharym geldi, bu näme bana ilmi dama diýýär derdim, gaharym gelip. Men seni düzeltýän. Ana şu jaga diýeni şeýle etdiň, gowy bolar. Bolýar, ýöne spektakl guturan toň. Beni çağırda näme diýsen diýip, ýöne arasynda diýme, men çaşýan diýerdim. Şeýle edip kän işleşdik men bilen. Ýaşlar gelýär bolyn, bir hili çekinýärler bolyn, şolar onuň oýundan soň çagyrýan ýanyma. Men diýenim, ha men işlemde de şeýle oglanlar, Badaraman, Kılıçberdi, Amangul Mehmedow maňa kömek edýärdiler. Menem size edeýin diýip kän kömek etdim. Şunlar ulu artistlerden göreldi aldım. Käbat Kılıç goýsana diýip elimi şeýdek giderdim men. Ay gelin, elini beýtmesene diýerdi. Şeýdip ýoş keplerdi ol. İller ýaly, näme diýen diýersi ýok. Şeýde, emma gahary elenne
katı diyedi. İşleyecek olsana işle, işlemeyecek olsana git oğul derdi. Yani şeyle kılıkları vardı. Şu Moğlan Petatınaki şu atkı talipler tiyatrının gurulup ulanılmağa berilen wagtyndan bäri şu binada dören sahna oyunlarının, şu binada zähmet çeken ömürlerini bağlan halipalan döredip giden keşplerinin ýadgyda galmadyklygy juda gynanyrjy waka. Egerde şolaň hemmesini şu wagtky nesiller görüp şondan sapa galyp bilsediler, onu häzirki döwürde şu wagtyndanam megerem kämil artistler emele gelerdi. Sebäbi şol janlylygy hatta gulugyň bilen eşdeňde de, hatta dillen dile geçip sen üçin bir ýatlama ýaly gurrun aýdylanyna da artist tökmünü sen içiňde döreýän duýgularyň hasam mukaddetleşýär. Hasam seni bir hili bir gez kämilleşdirýär, seni bir adım öňe äkidýär. Şoň üçin şu diýwarlary gözleri bilen görüp dowamyny kalp ýyllaryny goýup giden halipalaň şol sanyna Gylyç Berdiýewiň döredip giden gatykän keşpleriniň diňe hakydalarda galanlygy gynanyrýar. Ýöne şu wagtky döwrümizde hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna halipa şägirtlik mektebiniň gaýtadan rüwş almagy bilen şol halipalaň ruhlary şad edilýär. Şol halipalaň halipalyk mektebi eýdigider öwrenilip şu wagtky nesilleň kalbyna, aňyna, ýüregine goýulýar. Egerde adam bilen adam gatnaşygynaky bir ýylylyk bar bolsa, egerde bir mehirli duýgular bar bolsa, ol diňe teatrda bar. Sebäbi şu ýere siňdirilýän mehirler, şu ýere siňdirilýän zähmetler, şu ýere siňdirilýän ihlaslar tomoşaça giden sahna oyunlarynyň mehiri bolup, akym bolup olaň ýüregine goýulýar. Şoň üçin sahna oyununu tomoşa etmäge gelen tomoşaçy kalbyny söýgüden, mehirden ertir bir goýuş etmeklige bolan aladadan doluryp öýüne gaýjar. Şeý dibem ertir goýuşlaň bir toplumy emele gelýär. Çünki oňa bu ýerde gowluga iterýän gow sahna oyunlary görkezildi. Oňa mehirden pay bölünip berildi. Şol mehri, şol ruhu dünýäni, şol zähmetlen giden toplumyny şu bina siňdirip giden halipalaň ruhy bugün şat bolýar. Çünki mehriban arkadagymyz halipa şägirtlik ýoluny giň şa ýoly öwürmek bilen şu wagtky nesilleň öz halipalarynyň mektebini öwrenmekligi şa ýol açdy. Halipalaň mektebi bolsa giden söýgü mektebi, mehir mektebi, adamlary öwrenmek, olaň kalbyna barýan ýollary ýydarlamak ine artistiň baş maksady. Şol maksatlary özlerini, öňlerini uly bir maksat edinýän ýaşlaň giden toplumy şu wagtky Moğlan Petatyndaky talipler teatryna tälim alýarlar. Olary bu ajaýyp şertleri mehriban arkadagymyz döredip berýär. Şol halipalaň ýolunyň şeýle giň derejede dowam etdirilýänligi üçin, özlerini döredilýän şeýle ajaýyp mümkinçilikler üçin,
Şu Moğolany pesadyndaky ägirt uly teatrın taliplere sowut berilenligi üçin şu ýerde halipalaň mektebiniň giň ýollaryny, giň çuňluklaryny öwrenilýänligi üçin talipleň şu ýerde tapak berýän mugallimleň mehriban arka dagymyza alkyşlar çäksiz. Sunungatın hak howannary. Ötönüň geçenlenmeden şeýle ýatlap, ulut harpa goýýan, gahrman, mehriban, arka dagymyna tüýt ýüregimden sag bolsun aýtýan. Gahrman arka dagymynyň jan sag, ömrü uzak bolsun. Türkmen teatr sunugatyny dünýä çykarýan Ediz arka dagymynyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tutýan belent maksatlary, umumy adamzat bähwetli maksatlarynyň hemmesi diňe rowaşlyklara betlensin.